Salowmaleýkim ildeşler. Şu günki çykyşym kime bagyşlanýandygyny özüňiz düşünensiňiz diýip pikir edýän. Elbetde şu biziň meşhur indi hakykatdanam meşhur diýseňem boljak garaz şol Rahymow familiýasyny göterýän ynsan çagasyna şu sýužetim jogap hökmünde ýasaldy diýip hasap ediberiň. Dogrymy aýtsam men şolaň topary bolan şu Beýle gapana ýeňil düşersiňem öýtmedim. Çynym. Rahymow sen özüňe aňyrda durduň hatda hem sen şol ýanyňdaky ähli itleriňi, hossarlaryňy, kömekçileriňi nähili gapana getireniňe özüň bir düşündiňmi? Onda şu sýužetimi siziň bileleşip ýasan makow kelläňize kontrolnyý wystrel diýip hasaplaberiň. Sebäbi mundan soň men siz bilen çekeleşmäge-de wagtym ýok, želaniýamam ýok. Tym bolýa şto siz bilen mundan beýläk başga adamlar gürrüňi çekerler. Şol sebäplem ünslüje diňläň hem öz boş kelläňize käbir wajyp zatlary sorup aljak boluň. Bolýamy? Şu orslaň diýşi ýaly wsosite w waşy tupyýe golowy. Özem men häzir siziň her haýsyňyza ýüz tutýan. Sebäbi sen Myrat Rahymow. Ol göçen kelläň eýýäm hiç hili garantiýa ýok. Eger öz diliň bilen eýýäm öz başyňa beýle bela gazanyp bilen bolsaň. Ýöne men ilki bilen şu Rahymowyň şol ýürege düşgünç çyňsamalaryndan başlasym gelýär. Köse, sen meň kimdigimi bilýän diýdiň gerek? Özem siziň hemmäňizem dawno bilýäňiz meň kimdigimi. O-da dogry, şo Najanyň size ugradanyndan bäri bilýäňiz. Onda ýene-de sorag ýüze çykýar. Meň ýüzümi indi açdyrjak bolup, näme beýle Heläk bolaýdyňmy, hä, Myrat Rahymow? Näme üçin sen öz kanalyňda çykyş edýän käbir adamlaryň ýüzlerini açdyraňok onda? Şol Baky bolsun, Batyr bolsun, beýleki bilermenleň diýýäniň, näme üçin sen meň kimdigimi bilibem iminni meň ýüzümi açdyrjak bolýaň? Men şu özüňiziň şony siziň etmejegiňize Sebäbini men gaty gowy düşünýän, sebäbi sen özüň gramotny adam bolansoň jenaýat işe goşulasyň gelenok. Dogry dälmi, Myrat Rahymow? Sebäbi sen gaty gowy düşünýäň siziň hemmäňiz bile şondan soň kimiň öňünde jogap bermeli boljagyňyzy. Meň öňümde däl, siz şol siziň her biriňiziň oturan ýurtlaryňyzdaky spessluzbalaryň öňünde jogap berersiňiz. Sebäbi bul eýýäm syýasata degişli jenaýat işleň hasabyna salnar. Syýasatyň bar ýerinde-de hökmany suratda spessluzbalaryň bolaýmaly. Tem bolýa ýesli meň adwokadym garşylyk faktlar hökmünde iň bolmanda şol seň Myrat Rahymow, Röwşen bilen bolan gürrüňiňizi şolara terjimesi bilen ellerine bersem, senden näme sorajaklaryny düşünýänsiň-ä? Sen şol din tarap ýurtdan gaçyp gaýdansoň näme sebäpli indi şo režimiň adamlary bilen ysnyşyp, Putin režiminiň hem Türkmenistanyň diktaturasynyň bähbidini gorap oturanyň subutnamalaryny gazyp çykarsalar, seň üçin nähili posledstwiýalar boljagyna entägem düşüneňokmy? Sen halkymyza ençeme wagtlap ýalan sözläp aldanyň ýüze çykmaz öýtdüňmi? Ýa dokumentini görkezeýinmi? Men senden tapawutlykda hemişe delil subutnama çykarýandyryn. Indi şu gezegem men şolar ýaly ýene bir subutnamany siziň hemmäňize-de görkezeýin, serediň. Bu-da obşi dostupda Murat Rahymow mundan soň maňa dagy aýtmagyny bildirjegem bolma. Senden tapawutlykda men bu informasiýany ofitsialnyý saýtdan aldym. Özem obşi dostupda bolan publikasiýanyň içinden aldym. Internetde şu gözläp ýörkäm şular ýalyjyk bir saýta sataşdym. Bu saýdam şu din ugrunda edilýän hereketlerine kömekleri, agzybirçilik kömegi, halal saýt bu, serýoznyý saýt. Ondan bärde ähli dinler bar. Hristian dinam bar, iudaizmem bar, musulmançylygam, krişnaitlerem bar. Indi şolaryň arasynda indi şuň ýaly bir interesnyý bir Türkmenistandaky krişnaitleň garşysyna edilen basyşlar hakda bir makala duşdum şu taýda. Orsça welin meni okap düşüneniňiz düşünersiňiz. Общество сознания Кришны в Туркменистане diýýär. Ашхабадская община Общества сознания Кришны, ОСК, существует с 90-х годов. Марыская самая крупная с 93-го года. Хотя обеим общинам было отказано в регистрации в начале 90-х годов, они могли действовать относительно свободно до начала активной кампании властей против них в 96 году. Еще в течение 95 года, когда требуемый кворум для регистрации составлял 20 человек, члены Ашхабадского ОСК неоднократно подавали заявления и документы в Минюст через Совет по делам религии. Всякий раз документы возвращались обратно без письменного объяснения. заявление. Единственным аргументом Минюста и Совета по делам религии было то, что они якобы ждут пересмотра закона о совести. В 1996 году указом президента Туркменистана требуемое число для регистрации было увеличено до 500 человек. Члены ОСК вновь подали заявление с 500 фамилиями. После нескольких попыток Минюст все-таки принял документы, однако, когда спустя месяц ОСК запросила ответ, зав. отделом этого ведомства Курбанов сообщил, что документы утеряны, поэтому ОСК регистрировать не будут. В настоящее время глава Ашхабадской общины ОСК Александр Принькур, духовное имя Ачарья Дас, выслан из Туркменистана, а Марыйской Алламурат Рахимов Атахасия Дас вынужден был уехать в Канаду. Сейчас все общины ОСК Туркменистана находятся в глубоком подполье. Связи с ними нет, и Центр общества сознания Кришны в России никакой информации об их положении не имеют. Aňrygam gitdigiçe-de şu pokazaniýalar bar, şu Krişnaitleň toparynyň şu agzalarynyň pokazaniýalary, şolara garşy edilen basyşlar, siz pikir etmäň men şu dinparazçylyk hakda bärde asla-da gürrüňem etjek bolman. Maňa başga zat gyzykly. Sen näme üçin Allamyrat şu çaka çenli halkymyza ýalan sözläp geldiň onda, hamana şol halkymyz üçin ejir çeken ýaly. Sen çeken ejirleň ol diňe seň diniň sebäpli bolda. Dogry dälmi? Halk üçin däl ekende. Şol sebäplem ýurduňam terk etmäge mejbur bolupsyňda. Onda näme üçin sen täze diniňe garşy basyş görkezen hökümediň şol yklyma garşy çap eden kagyzlaryny sen häzir-ä hakykat hem adalatly diýýäň, eýsem seň özüňe garşy şol hökümediň eden basyşlary biadalatsyzlykmyşyn. Sen eýsem bileňokmyň şu döwrüň hem häzire çenli ministrleriniň her birisi türmede günlerini tamamlandygyny? Iň bolmanda şu Türkmenistanyň Gahryman adyny mynasyp eýlän, hakyky mynasyp eýlän Gedaý Ahmedem-ä türmä basyp gitdi şol. Ýok boldy şo taýda. Şony eden bolsalar onda seň pikiriňçe näme Yklymowam şolaň eline janyny podarka etmeli ekenmi? Hä? Näme üçin onda sen, Myrat Rahymow, iň bolmanda öz täze diniň üçin do konca şu taýda durman gaçyp gaýtdyň? Hü? Beýle erkek bolýan bolsaň. Indem bolsa biziň ildeşlerimiziň kellesine musulman dininde-de şübhelendirýän zäherli propagandaňy ýuwaşlyk bilen adamlaryň aňyna guýup otyrsyň. Sen beýle derejede öz topragyňyň halkyna garşy bolan ýigrenjiňi Diýmek, edil seň şol täze çokunýan diniňe garşy edilen jenaýatkärçilikler sebäpli indi aryňy alýaň-da öz halkyňdan, şeýlemi? Diýmek, sen Allaň adynam şol öz beýleki saýtlaňda iminne şol sebäpli aýryp indem Myrat Rahymow hökmünde çykyş edýäň-dä. Eger-de sen hakykatdanam režime garşy oppozisiýada eden hereketleň bilen baglanyşykly bolsa, Onda diýmek sen Kanadaňam, Ýewropaňam hökümetlerini aldap, din üstünden gaçalga statusyny alypsyň-da, şeýlemi? Onda sen şu Çehiýaň BIS atly howpsuzlyk gullugynyň tarapyndan saňa nähili soraglar dörär öýdýäň, hä? Aslynda men şolara nirede hem näme gözlemelidigini anyklap düşündirsem. Nähili bolar öýdýäň, hü? Myrat Rahymow. Ynanaýyň maňa, siziň bar-a şu etjek bolup oturan syrt öwürmeleriňiz bildirýän ýeri ýokdur maňa hiç ýerden. Hatda siz meň şahsy informasiýamam kimiň eli bilen beýan edeňizde-de, ýöne siziň her bir etjek bolýan hereketleriňiz ilki bilen siziň her haýsyňyza garşy nähili problema bolup öwrüljegine gözüňiz ýetenok öýdýän. Şeýlemi? Soňra süňňüňizi çyrşap gan aglamasaňyz bolýa. Men bilýän şu wagt Maksat Saparmyradow eýýäm meň şahsyýetimi açýan sýužeti taýynlap şu oturanyny. Ýöne şu sýužetiň spesslujbalar üçin delil jenaýatyň subutnamasy boljagyna ol samsygyňam gözi ýetenok öýdýän. Edil şu sýužetiň çykan minudynda siziň her biriňiziň garşysyna çykaryljak jenaýat aýyplamalaň güýje girip başlajagyny size öňünden duýdurýan. Birinjilik bilenem şol proses Narjandan başlamaly bolar. Sebäbi şoň eli bilen meň şahsy informasiýamam siziň haram elleriňize düşdi. Men Narjan apa bir wagt söz beripdim. Şo sözümde-de do konca durdum. Şu güne çenli. Ýöne men şu sýužetimde-de şonda saňa aýdyp geçdim gerek, Narjan. Eger başga birem şony çap etse, ilki bilen sen jogabyny berip başlarsyň diýip. Menem spesslujbalara islesem, islemesemem hemme bilýän zadymy aýtmaga mejbur boljagyma özüňem düşünýänsiň, dogry dälmi? Onda indi özüň saýlamaly bolarsyň, jenaýat oturgyjyň haýsy tarapynda oturasyň gelýänini. Ýa sen hemme bilýän zatlaryňy SRU-nyň işgärlerine şaýat hökmünde bermeli bolarsyň, ýa-da jenaýatkär hökmünde. Oň üçinem seň Hemme perepiskalaňam, audio zapislaňam olar gaty çalt galdyryp bilerler. Ýekeme-ýeke. Soňra-da. Sen her bir kontaktlaň yzyny yzarlarlar. Şol düýejiden başlap, Gurbanow, Allamyrady, Kakamyrady, Welsapary hemmesini jogaba çekerler. Ýöne diňe paka Makgy Orsýetde gaçyp oturyp biler. Siziň araňyzda. Ýöne o-da wagtlaýynça bolar. Maksat, ты ведь должен понимать, ты взрослый человек, что после этого твоего преступления по раскрытию моих конфиденциальных данных ты уже никогда не сможешь высунуть свой нос за пределы России. И даже твои дети. И в особенности те, кто тебя прикрывают юридически, имея связь с посольством Туркменистана в России. К примеру, такие как Чары Кулиев, твой адвокат. Я докажу, что вы являетесь агентурной сетью режима за рубежом. И поверь, я смогу показать им много интересного. Я спокойно добьюсь включения ваших имен в список Интерпола. Тебя ведь уже предупредили раз турецкие спецслужбы, когда ты был там в последний раз. Ты ведь из-за этого так резко оттуда дернул, правильно? Видимо, до тебя тогда не полностью дошли последствия твоего идиотизма. И еще один момент, Максат. Ты сам-то уверен, что фотки, которые ты собираешься выставлять, как-то связаны между собой. А если это окажется совершенно другой человек? М? Если я сам ему отправлю твои инсинуации и клевету? Но на самом деле у меня только сейчас уже имеется 6 свидетельских показаний против почти каждого из вас, и которые готовы ответствовать перед правосудием на условиях анонимности. А еще несколько человек согласны давать показания в открытую. Или вы в самом деле думали, я буду сидеть и ждать ваших сюрпризов? Ну так вот, я жду тогда ваших дальнейших действий. Indem bolsa bir pikirlenip görüň, siziň her biriňiz size pesinden näme garaşýandyr öýdýäňiz? Muhammet Düýeji, sen özüňe hem seň ýanyňdaky şo Baýram Allalyýewiň daýysy bolan bywşy komitetçik Şondan başlamyzda-da. Soňra-da yzygiderli şu Myrat Gurbanowyň Amerikadaky ýegeni bolan Döwledi jogaba çekseler. Soňra-da näme? Hakizun Myradyň özüne sorag berip perepiskalaryň hem entäp beren ýerlerini otsledit edensoňlar. Soňra-da Kakamyradyň üstüne çykansoňlar sizden näme soraljagyna gözüň ýetýändir-ä. Dogry däl. Size men düşünemok, siz вы думаете, что вы уничтожите переписку, уничтожите видосы, и все шито крыто. Вы в курсе вообще, что все это навечно остается на серверах? И только спецслужбы имеют туда доступ поднять любое число за любое время. Вы сами-то хоть помните? Представляете, сколько на вас информации там можно нарыть, особенно если я пальцем покажу, куда надо. Хадыров, тебе что надо? Тебя ведь ни в Россию, ни в Туркменистан. Дорога заказана уже, все. Ты ведь прекрасно знаешь, тебя грохнут и там, и там за все твои проделки. Ты куда дергаешься? Тем более с твоим липовым статусом вот этим, бля. Ты ведь, насколько я знаю, и так в ожидании сидишь. Тебя еще под зад оттуда пнут. Мурат Курбанов, у тебя дети, ты взрослый человек. Ты какими мозгами думал вообще, когда влезал во все это? Может быть, твой пиздеж по поводу французских спецслужб и имеет какие-то основания. Но после вот этой всей цепочки, после всего того, что скроется, как ты думаешь, что будет с тобой, с твоей семьей? Тебя, думаешь, французы прикроют? Хуя. Akgül Saparyň geljegi men şol Myrat Rahymyň zapisinden soň bir köpük baha-da kesip bilmerin. Kak i seň şol öz statusyňa, Myrat Rahymow. Tem bolее, если Röwşen Gylyçowam size garşy pokazaniýa berip başlasa. Onda-da meň pikirimçe entäk kän sürprizler ýüze çykyp başlarmyka diýýän. Ýöne Röwşeniň özi beresi gelmese-de, spesslujbalar uje oň rugsadyna garaşmanam serwerlerden şu zapisleriň hemmesinem gataňsat çykaryp bilerlermikä diýýän. Поэтому Röwşen тебе по-любому придется определяться, чью сторону принять. Остаться посередине уже никак не получится. И ты это должен сам догонять, надеюсь. Ol ýanyňyzdaky süýkenişip ýören itleriňize Baky, Baýram, o şu Şatlygyň oýnaşy Pälwan hem Dubaýdan ýegenlerden kömek diýip gelen o Nuryşka. Olar ýaly şapkalaryňyza uje hiç zadam kömek etmez. Sebäbi olar iň pesinden prosto ilk-ä Türkiýäň türmesinde läjini çykararlar. Soňam deport edip gaýdyp normalny ýurtlara girip bilmejekler uje göze mälim. Eýsem siziň kimdigiňizi men bilmerin öýtdüňmi bitler. Indem maňa hany gowja düşündirjek boluň ildeşler. O näme sebäpli Myrat Rahymowyň götüni ýapmak üçin şular ýaly režimi golýan ynsanlaryň birden bu žurnalist sumagyň goragyna çykdylarla hä? Nuryşka sen ýaňy Dubaýdan gelmediňmi ýegenleň ýanyndan komandirowka. Ýa näme indi adam hasabyňyz ýetenok. Načeli podtýagiwat týažoluýu artilleriýu. Ýa men bilmeýändir öýdýäňmi? Sen kim bilen işleşip ýörüň? Onda näme sebäpli sen ýegenleň adyndan gelen adam birden Allamyrat Rahymow podýaždy diýýäňmi? Onam bilmerin öýtdüňiz. Size bir bolup ýörşüňiz dagy bilen käbir gülkim tutýar-ow. Ne derejede işgär saýlap alynýar şul işlere sizden. Men wara siziň her biriňiziň ýazan kommentleriňizi, her bir aýdan sözleriňizi eýýäm görkezmäge mejbur boljagyma düşünmän duran dälsiňiz-ä. Olaram iň bolmanda şu kommentleri okap, siziň ähli perepiskalaryňyzy, telefon arkaly eden gürrüňleriňizi eýsem tapyp bilmezler öýdýäňizmi? Kelewler, Interpolyň spisogyna düşeňsoňam sizi ýeriň aňry ujunda-da taparlar, sen weli seni baky şol Siriýa eden syýahatçylygyňdan soň. Eýsem sen bize sowsem kellesizdir öýtdüňmi? Şo Gresiýa baryp gaýtdym diýeňde. Gresiýa girmek üçin jan inim ilki bilen Şengen wizasy gerekdir. O-da seň eliňde bolan bolsa sen öleňde-de Tursiýada oturmazdyň. Onda sen nirde sümsünip ýöreňi olar Tapyp bilmezler öýdýäňmi? Tak şto sen ol ertekileň bara o tiktokda samsyjak gyzlara gürrüň berersiň partizan nedodelanyý. Men hakykatdanam sen ynsabyň bardyr öýtdüm ýöne şol seň bilen ýekeje sapar görüşemde senden umydymy kesdim. Sebäbi şonda senden subutnamalaryny ber diýemde sen ýitip gitdiňde indem Myradyň kanalynda sümsünip çykdyňda şonluk bilenem öz bahaňy özüň kesdiň. Eýsem sen kimi hem näçe baha satyp bereniňden Sen habarsyzdyr öýtdüňmi? Hä? Galtamanyň parodiýasy. Sen hakykatdanam Şahmyradyň döli bolup çykýan-a dälsiň. Sebäbi özüňi alyp barşyňam şu subutnamasyz samsyk gürrüňleňem edil şo siziň mamkaňyzyňky ýaly, hamala öz emjegiňiz bilen 18 çagany emdirip ösdüren tejribeli daýzadyr öýdeňzok-how özüňize. Sen 37 ýaşyňa ýetibem şular ýaly derejede aklyň bilen diňe çagalar bagyna işe ýerleşäýmeseň başga zatdan sen polny nol. Tak şto siz hakykatdanam hemmäňiz absolýutno boş eger bar aklyňyzyň ýeten derejesi diňe meň ýüzümi açdyrmak bolsa. Ýöne siz şu jenaýat işiňem kimiň eli bilen etseňizem siziň her biriňiziň şol oda meň bilen bileje girjegiňize entägem widimo aklyňyz ýetmändir. Şol sebäplem siziň Meň şahsyýetim bilen baglanyşykly maglumatlary çykan wagtyndan başlap, şol size garşy giriziljek proses eýýäm işläp başlady diýip hasap ediberiň. Meň edýän işlerimiň adalatlydygyny men gaty aňsat dokazat etjegime siz hemmäňizem düşünýänsiňiz-ä. Onda diýmek siz bilen näme boljagyna oňa-da gözüňiz ýetýän bolsa bolýa. Sebäbi men erkek bolamsoň size şu zatlary aç-açan duýdurýan hemişeki edişim ýaly. Ýa siz şol Zarina Ataýewany gorkuzyp ýene-de efire çykaryşyňyz ýaly, ýa-da şu Orazy kösäp gynaýşyňyz ýaly, menem gorkuzyp agzymy petiklärin öýtdüňizmi, nadanlar? Так я вам говорю, уважаемая наша сестра, младшая или старшая Зарина Атаева, соотечественница, не надо нас иметь по всей программе. Если мы начнем иметь, Вот таким образом буду иметь. Şu sözleriň özi eýýäm Maksat Baýramyň öz dili bilen edilen ugrozy hökmünde bu haýwanyň garşysyna bolan jenaýatçylykly subutnamadygyna entägem akly ýetmedik bolsa, onda gözenegiň aňyrsyna çalt ýeter diýip gaty umyt edýän. Maksat, ty wpravdu takoý tugadum, что не понял, какую компру сейчас ты против себя опубликовал. Тут же прямая угроза человеку на лицо. Неужели тебе твой чары даже не объяснил, чем это пахнет для тебя? Удалять уже поздно, дорогой, поскольку это тоже будет приобщаться в качестве показаний против твоих противоправных действий. Неужели ты думал, мы не видим, как вымученно сидит с вами эта девушка? Это чистой воды харассмент, господин Айкиздун. Вы разве тоже не догнали? И вы это сотворили все вместе, совместными ручками. Sag bol Aýna Aýdogdyýewa. Aýdan zatlaryňyzyň hemmesem dogry. Häzir sözi Allamyrat Rahymowa bereliň, Azatlyk Radiosynyň žurnalisti. Allamyrat, söz sizde. Ozalky žurnalist. А представьте, если еще и Зарина начнет давать против вас показания, когда спецслужбы ваших стран уведут ее в другую комнату в обмен на реальную защиту и легальный статус. Вы что, будете резать ее на части, что ли? Eger siz meň akyl hem bilim derejäme göwnüňiz ýetmeýän bolsa, onda men size şu zatlary öz götüňiz bilen barlap görmäge çagyrýan. Ýöne ýüzümi öz elim bilen siz bara ölseňizem açmaýan. Sebäbi ony özüm etsem, onda maşgalama-da, meň ýakynlaryma-da ofisialny hüjüm edip biljegiňize oňa-da düşünýän. Şol sebäpli poka şto siziň aýajyklaryňyzy düşäp, siziň hereketleriňizi bärden synlap oturaýjak. Bolýamy? Sizem barlap göräýiň kimiň adalaty güýçli boljagyny. Ýa siz maňa paçandyr öýtdüňizmi? Sizden gorkup öz moýnuňyza ýaly makuwlar. Siz bar-a şu wagt öz-özüňizi bir gazylan çukura itekläp salanyňyza entägem düşünmediňiz öýdýän. Asobенно sen Myrat Rahymow. Ýa sen Maksadyň eli bilen edip özüň aman-sag syparyn öýtdüňmi? И ты, Максат, видимо, так и не догнал, в какую могилу они тебя загнали и какова будет степень твоей ответственности за подобные преступления. Ты просто не понял, как в свое время они гуртом пытались использовать Наржан против меня. Но у нее, в отличие от вас, хоть хватило ума вовремя остановиться после моего очередного предупреждения о возможных последствиях ее действий. И как я и предсказывал, эти последствия сейчас пришли. И эти последствия будут твориться твоими руками. И первым отвечать будешь ты. Как только опубликуешь это видео и раскроешь мои личные данные. Но тебе еще надо будет доказать, что это мои данные. Но теперь, получается, вы опять Наржан тоже подставляете по новой, без ее согласия, поскольку изначально эта инфа обо мне пришла к вам от нее. А теперь подумайте хорошенько, если ее подтянут к ответу, как вы думаете, захочет ли она страдать по новой за ваш идиотизм? Особенно если спецслужбы предложат ей шанс на искупление в обмен на информацию уже о вас, о каждом. Наржан apa, тебе выбирать, по какую сторону скамьи сидеть. Не думаю, чтобы ты пожелал отдуваться за них, если у тебя будет выбор. А вот у тебя, Маккыш, такого выбора больше не появится. И это печальный факт для тебя и твоей семьи, поскольку я знаю и твой адрес, и про твоего брата-насильника, которого спасло только чудо, и про все твои остальные махинации на территории РФ. Как ты думаешь, как долго тебе придется ждать того дня, когда за тобой придет один из тех, кому ты нагадил когда-то? Ты хорошо догоняешь смысл сказанного мной? Судя по всему, ты и в России немало накосячил. И сколько людей там точат на тебя зубы, одному лишь Всевышнему известно. Так что басуй, Сапармурадов, я буду ждать свистка на старт. И это будет моим последним обращением к каждому из вас, поскольку не хочу более тратить свое время и силы на таких недоносков, как вы. Но sen Myrat Rahymow, ýa indi öz sözüňde durmaly bolarsyň, şol maňa garşy bolan arz-şikaýatlaryňy ofitsialnyý berip, ýa-da gidip jüllügiňi kesip ite taşlamaly bolarsyň. Şol sebäpli men siziň hereketiňize sabyrsyzlyk bilen garaşjak. Bolýamy? Wremýa poşlo.